Gardaydım ediversini. Videodan özüňiz dostlar. Ýöne video hakynda bilip bilmän her ýangyş pikir edämen. Şu wagt ekimçeden başlady. Daýdam kartoşka ekmek üçin ýer taýynda kitdi taýdym. Videodan görüşme wara daýdam tek öwrünçi dogaçlardan bolmallary. Özü suwlady, özü duzlady, özü üstünden geçdi. Özüň dogala kitdi. Çümküre diýilen padiýet etdi taýdym. Umuman geçer ýoluna gurlaşýan şu doga dile şu ýazatlar aslında ananama erkek adamdan mıň ýazatlar işem ýok hiç gelmen erkek olanlarda görem o şu gelinler, gyýlar, enamaşkalalar siz beýtmäň haýyş sizden şu doga etmek, adam dogalamak, birine barjak bolup dogalamak, biriniň saglygyna doga ýere satlar şular. Özüne musulman ýa, özüne islam dine uýan adam, Allah Taala uýan adam muny etmeýär. Hiç kimin maşkalasyny bulajak bolup, hiç kimin saglygyny bulajak bolup oňýar hereketler etmeň, gaty ýalňyş hereket. Şu adam kommentariýada ýazarlar. Özüm şunu edýän, daş adamlar der, her kimin garyndaşy, dogany, dosty, ýar, goňşudy şolar bir-birine edýärler. Siz o hereket bilen biriniň ykwalyny üýtgedip bilmeýäňiz, men aýdýan dedim, diňe ýanky daýda değişirler, hemmäňe de değişli. Biriniň ykwalyny doga dile bilen üýtgedip bolmaýar. Wagtlaryň üýtgedersiň, wagtyň geçme bilen wagt özüňkine ýygyny alar. Hemme zat öz maňlaryňda ýaglanýar bolar wagtyň geçme bilen. Durmuşda haýsy ýoluna gideňinde de iň soňuna aýlanyp şowur kapydan çykyp gitmeli. Goýmeýit gürlemesen ýaly samsyk kime gerek? Hakylsyz ýanam akylsyz ýanlar sapar taşdaýdy. Aňyrsyny bärisini düzeden daýdy. Daýda, ýaşul daýda, hiç at diýjek gal, o agtyklaň bilen deňo, men o daýda. Daýda möýüňe gelýär, daýda. Oňa seredu diýende akylsyz, samsyk, nämeýit. Sen çağalaň meýit. Du, näme edip oturýarsyň? Ay, oturýarmyn. İşin yok sen. Ýysem ýok, güjem ýok, geçen gidene teret, oturýan gyrany. Ýysapmaly. Şilyapkaň täzalpsyň ötken. Yapırlattı. Serdar düýüşe girip başladyň, zay bali daýdyň, brato, anan aýdaro, her videoma sevip ýapsyň, arasda görýän ýanynda, uçoňda gyýjagadyň bilen. Bir gelip çay urýan ýeriň götdýär, nuruşka paýra arasynda bir video geçirip üçüncüýüme sevip, her video sevmän, o sevýän da razy bolmagy bilen doýurmaýo. Vaktinde öyle gelen günün var mı? Mağam kömürden yerin var mı? Anan, ayok men näme sen men ärim ýaly. Ne gel şunu? Näme gözleýär? Akly gözleýär, tapsam sana näçe. Nasıl desin? Hani nikah hatymy berdi? Näme etjek? Surap koduny sana motorýan wagtyny görjek. Salam. Şu şatırmı sen diýip ýazýarym. Bagyşlawan birinjiden men şatyr däl. Ikincidenem şatyr bolaýyn, bolmaýyn bu seň işiň däl. Gynansaň da men şatyr däl, men marly. Ýöne sen şatyr bolandan näme bolýar, şonu bilesiňmi ýaly? Şatyr bolandan umuman şu söýüň manysyny aýdyp bermeňe. Sen türkmen dälmi? Men türkmen dälmi? Hemmämiz bir zat dälmi biziň? Şatyr bolandan näme bolýar, şonu biri bilýin men. Bizde sakowlatda ojak. Karaçym, men şatyr bolayyn, marly bolayyn, dogrymy? O seň işiň däl. Men ýan çöregimden sen hem ýan. Sen ýan çöregimden hem men ýan. Dogrydan? Ýa-da sen başga ýurtlardan getirip radýaň oga. Şatyr diýip gürlemediň, düşündiňmi? Gürlejek men hiç gama gürle. Bet kommentariýama zat ýaz, men soňky gedek bol. Geçin geç. Gel emmi. Geç. Geber bakarız. Alme. Başlıkma. Okundu. Adam almandır. Bana. Ötede o. Bilmem. Sidiyengem. Vallahi. Gel Yakup gel. Geç. Gel o Yakup. Ya dedim da şu 14'ten 10 meşalt bereydim ona. Böyle. Mayına da geçip barıyacan edeyim mi? Edil berindeki meşhur kafede otur. Gelsene senin.
Näme ol gowçuluk? Hawa qısalı bir yere gitmeli. Sen maşinana men düşürüp bilýärmi? Hawa, ýör. Näme gösterip gelýär. Bir famjy otur gaýraty bu. Gelip. Ola qadar edip joğrattım. Çağırdı bolýyn. Joğra tamam. Töýgürsüne gideýip diýärmi? Instead of claiming it, oh sorry, so sorry, whoa. But that was a long time ago when I was just Joe Schmo rapping in Joe Blow's basement. I apologize for it before, so either accept it or you don't, and let's move on and find something that I've grown. You get the bone, keep blinking east north. You industry marks, keep walking around sniffing. Sunuqatda bey oğlan nara bilýän, gaty bey oğlan. Ene malay. Beni. Suat istim mara fağadım. İkide suatlar. Suat istim. Abur hepti bunu. Yok. Şu dara. Yiyim uzaktan sonra. Tamam tamam. Varsana. Ne suat be. İtenmat bert dalana. Çıktı var yerlerde. Zana sağ ol. Min parti del gunt mati TikTok kesin minun avçı yok tüdürür ta Peter Zan bulmalı o keşfet diyen zam. Ertir nithip bakım alayım doğru mu? Neydi ikinci sıkaran aydım mı? Sotaydı ayt zaten. Selam bana. Bir neme de eşittim sen nasıl atyan diye ama eşittim mi? Ne mi? Nasıl atyan işte? Men nasıl atyamışım mı? Nasıl atyan bile Türkeşemeyim ben. Aydan Arak? Arak içenlik ovasına da var mı ya? Bana mı şöyle böyle katmışım edem yok mu? Ayağı ayılır mı naratlaşır ne ayırım? Oho.